Naftagaz Gazprom'un Türkmen gazyny goýbermegini talap edýär. Ukrainanyň Naftagaz kompaniýasynyň başlygy Yuri Vitrenko öz Facebook sahypasyna beýanat çap edip ortýetdiň Gazprom kompaniýasyny Türkmenistandan we beýleki garaşsyz Rus gaz kompaniýalarynyň gelýän gazy Rus-Ukrain terhedinden goýbermäge çagyrdy. Bu barada Türkmenistanyň Kronikosy neşri habar berýär. Naftagaz Gazprom'un Ukraina Russiýa Federasiýasy araçagyny Türkmenistandan we ortýetdiň garaşsyz gaz öndürjülerinden gelýän gazyň şeýle-de Gazprom'un Ýewropadaky kontragentleri üçin gazyň petigini açmagy esasly talap edýär diýip Uraru neşri Vitrenkonyň sözlerini sitirleýär. Ortýetiň energiýa ministri Aleksandr Novak bir hepde ozal Ukraina Gazprom'dan başga gaz berjek kompaniýa ortýetde ýok diýdi. Ukraina 90-njy ýyllardan başlap 2006-njy ýyla çenli Russiýanyň üstünden ýylda 36 milliard kub metr türkmen gazyny satyn alýardy. Ukraina we Türkmenistan iki ýurduň arasyndaky gaz sewdasynyň 2006-njy ýylda togtadylmagy bilen geçen wagtyň dowamyna gaz sewdasyny täzeden ýola goýmak boýunça medeniýet maglumatlaryna ma'lum bolşyna görä netijesiz tagalla etdi. 2013-njy ýylyň fevralyna Ukrainanyň döwlet eýetçiligindäki Naftagaz kompaniýasy bilen Türkmenistanyň neft gaz ministrligi öýdary düşünmek boýunça memoranduma gol çekdi. Ukrainanyň şol wagtky ýanygyç energetika ministri Edward Stavitski Reuters habar agentligine beren interwýusyny şol gepleşikleriň Ukraina bilen Türkmenistanyň arasyndaky gaz alaşygyny täzeden diketmegi maksat edinýändigini aýdypdy. 2015-nji ýylyň martynda Ukrainanyň şol wagtky prezidenti Petro Poroshenko Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Meredow bilen Kiýewde geçiren duşuşygyny Türkmenistan bilen ýanygyç energetika pudawyna hyzmatdaşlyk etmäge gyzyklama bildirýänliklerini aýtdy. 2017-nji ýylyň noýabryna Türkmenistanyň Türkmengaz döwlet konserniň başlygy Murat Arçayev Reuters'ın habarına göre Ukrainany göz öňünde tutup gyda ýurtlarynyň üstünden türkmen gazyny Ýewropa bileşigine iýermegi maksat edinýänliklerini aýtdy. Owa hojulugy we daşky gurşawy goramak ministriniň we Ahal welaýatynyň häkiminiň ýolbaşçylygyndaky türkmen delegasiýasy 30-njy sentýabrda Britaniýa istaparyna bardy diýip Türkmenistanyň daşary işleri ministrligi habar berýär. Resmi habarda delegasiýa ýolbaşçylary bolan ministriň de Ahal welaýatynyň häkimi Serdar Berdimuhammedowyň da atlary agzalmaýar. Saparyň birinji gününde Britaniýanyň premier ministriniň Türkmenistan boýunça sowda wekili Baronessa Emma Nicholson bilen şeýle-de Britaniýanyň daşky gurşaw, ady haritleri we owa hojulugy ministrliginde duş geçirildi. Taraplar owa hojulugynda sany ulgamy peýdalanmak, iş öndürjüligini ýokarlandyrmak, iki ýurduň owa hojuluk boýunça okuw jaýlarynyň arasynda tejribe we ilmi barlyklary alışmak barada maslahat etdiler. Şeýle-de daşary işleri ministrligi Türkmen delegasiýasynyň 1-nji oktýabrda Demirazyk Irlandiýanyň bir näçe ilmi barlygy merkezine baryp görendigini habar berýär. Türkmenistanlylar owa hojulugy we telekiçilik boýunça kolleji Muvanneger balyk hojulugyna baryp olaryň alyp barýan işleri bilen tanışdy. İş taparynyň mailnamasyna owa ými tenaгаty we biologik ilmlary instituty we global ady karit howpsuzlygy instituty bilen tanışmak hem girdilen diýip habarda aýdylýar. Türkmenistan soňky ýyllarda planlaşdyrýan hasyrlaryny almakda ýurtdaky azyk mal ými üçinçiliginde uly kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz boldy. Un, yumurtky, şeker, üsümlük ýagy, kepek we kunjary gytçylygy adaty bir zady öwrüldi. Emma muňa garamazdan agyr ýagdaýlary bölükleýin boyun alýan häkimetler emele gelen ýagdaýyň sebäplerini deriňäp, krizisi boyun almakdan çeki durýarlar. Yerli synçylaryň sultany tejribeli agronomlaryň aýtmaklaryna görä, Türkmenistanyň owa hojulugy soňky 10 ýyllarynda ozal ýurduň ilkinji prezidenti Tapar Murat Niýazowyň geçiren owa hojuluk synaglary, soňra häzirki prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň goşadyrnykdaky özgertmeleri netijesinde juda agyr ýagdaýa düşdi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar bilen baglykda döwlet tarapyndan ýaş çagaly enelere berilýän kömek pullarynyň çaganyň esasy zerurlyklaryna hem ýetmeýändigi barada Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçylary bilen söhbetdeş bolan Ina Talaryň ençeme saýdýar. Döwlet tarapyndan 3 ýaşa çenli çagalaryň enelerine her aýda 185 manat möçöründe kömek pulu berilýär. Bu maşalada diňe bir adam işleýän mahalynda ine o diýen kömek bolmaýar. Sebäbi soňky ýyllarda azyk we senaat haritlarynyň bahalarynyň ýygy derli gymmatlamak
etmesiň netijesinde bu kömek pulu çağa iýmiti beýlede dursun. Onuň dine bir aýlyk arlyk, pampers zerurlyklaryna hem yetmeýär diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlinlik şertine söhbetdeş olan habarçy 3-nji oktýabrda gurrun berdi. Enatalaryň onlarçasy bilen söhbetdeş olan habarçy çağalaryň zerur iýmitleriniň we senat önümleriniň käbirleriniň häzirki bahalary barada hem maglumat berip şeýle diýdi. Häzir Türkmenabad şäherindäki Gök Badarda çağa iýmiti bolan 450 gramdan ibaret bir utu kaşanyň bahasy 215 manada. Bir sapar ulanýan pampersiň bahasy 15 manada barabar diýip habarçy aýtdy. Habarçy Lewap vilayet hassahanasynyň anonim şertde söhbetdeş bolan bir näçe iş ýerine salgylanıp häzirki wagt maşgallaryň güzeran aýlamagynyň kyndygyny we çağa üçin sosial goragyň ýagny kömek pulunyň hem çağany eklemäge ýeterlik bolmaýandygy sebäpli soňky ýyllarda çağa doguluşynyň pese gaçandygyny hem aýdýar. Azatlyk radiosynyň bu maglumatlary Lewap vilayet hassahanasyna resmi derejede tasdikletmek ýa-da inkar etdirmek synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Bu barada Türkmenistanyň döwlet statistika gulluğundan hem maglumat alyp bolmady. Türkmenistanyň ilaty durmuş taýdan goramak hakyndaky kodeksini tasdiklamak we güýje girizmek hakyndaky kanunyň 85-nji maddasyna laýyklykda ýurtda çağa seretmek boýunça döwlet kömek pulu çağanyň doglan gününden başlap 3 ýaşa çenli tölenilýär. Türkmenistanyň häkimetleri zähmet, talip, pensiýa haklarynyň we kömek pullarynyň ýylda 10% artyrylýandygyny indi ençeme ýyl bäri tekrarlaýarlar. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary we türkmensanlaryň ençemesi ýurtda azyk we senat haritlarynyň hem de beýleki hyzmatlaryň her ýyl ortaça 30-40% gymmatlaýandygyny aýdýarlar.